egip dursun, ya eňip dursun. Ak bulutlar meher bilen wagtal ýagyp dursun. Günem her gün seher bilen iýillermide dogup dursun. Asmanyň boldur nagmaty, ene ýeriň köp himmeti, yerden önen elwan oty, yer söýeller ýygyp dursun. Bol bolup bollan ýeteler, Allah'a şükür diýseler, deneden dolup kiseler, derdököller boğup dursun. Dayhallarım maldarına, hak ödü bersin barına, her benneti öd yarına, ter çemenden boğup dursun. Adamlar söýsün akbalın, sarwadarlar sarwa yolun, sagımçılar sagım malın, hüngüllenip sagıp dursun. Kani bolsun adallary, hakdan adıp todallary, bollanmışyp gadallary, gapaklanıp çoğup dursun. Dökebilseň maňlay derin, söýer seni ene yerin, pelegözi zalimlaryň ýeňsesinden bogup dursun. Adamlar gawy bolsa eger, yerden gökden rahmet ýagar, ýewin sığsa goýun sygar, adam kalba sygyp dursun. Eşdilmese sığsallaryň, ne peýdasy müňsallaryň, bir-birine ynsallaryň kölegesi degip dursun. Aňrymyz adam hawadan, behiştiň miwesin dadan, näçe beýik bolsa da adam, mydam başyn egip dursun.